Mara vilayatynyň aýallaryň arasyna düwün keseliniň köpelmegi bilen bagly dowam edýän aladalaryň fonuny sebitiň saglyk öýlerini gelin gyýdlaryň arasyna geçirilýän ginekologiýa barlyklary batlanýar. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 21-nji iýuny sebitden maglumat berdi. Vilayatdaky saglyk öýleri özleriniň jogapkärçiligine kilatly sebitlerde ýaşaýan 25-55 ýaş aralygynaky gelin gyýdlary ginekologiýa barlyklaryna çagyrýarlar. Yerli ýaşaýjylar ilat arasyna aýaly gurlaryna degişi düwün keselleriniň, hususan ýatgyda emele gelýän düwün keseliniň hemde göwütse döşmälerine döreýän düwün keseliniň anyklanylmagy bilen bagly hadisalaryň köpelýänini aýdýarlar. Saglyk öýleri telefon üstü bilen jaň edip, öz garamagyndaky aýal gyýdlary ginekologiýa barlyklaryna çagyrýarlar. Telefon jaňlaryna jogap berilmedik halatynda maşgala lukmanlary adamlaryň öýlerine baryp gaýdýarlar. Diýip aýallaryň arasyna onkologiýa kesellerini anyklamagy gönükdirilip geçirilýän barlyklardan habarly bir saglyk pudawynak çeşme Zatyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Sebitde habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan gelin gyýdlar soňky wagtlarda saglyk şikayetleri bilen yerli keselhanalaryň onkologiýa bölümlerine ýüz tutýan aýallaryň sanynyň görnetini köpelýänini aýdýarlar. Vilayatyň onkologiýa hassahanasynyň aýallarda ýüze çykýan düwün kesellerine gönükdirilen bölümlerinde has köp nowatlary synlasa bolýar. Diýip bir marly zenan aýdýar. Zatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe aýal maşgala bu sebitde aýallarda onkologiýa keselleriniň anyklanymagy bilen bagly wakalaryň ýygjamlaşýanlygyny tasdikleýärler. Ýatgyda we göwüste düwün keseli döreýär. Ýurdun onkologiýa keselhanalarynda Mara vilayatyndan bolup bejerigi alýan hassalar köp. Diýip zenan maşgala aýdýar. Sebitde aýal gyýdlaryň arasyna düwün keseliniň has köp anyklanylmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat ýok gal bersede. Bu sebitde aýal gyýdlaryň arasyna onkologiýa keselleriniň ýokurlanýanyny görkezýän resmi statistikalar ýa-da ylmy lukmançylyk barlyklarynyň netijeleri el ýeterli däl. Ýöne saglyk öýleri tarapyndan aýallarda düwün keselini anyklamagy gönükdirilip geçirilýän ýörüýte barlyklar yerli ýaşaýjylaryň aladalaryny gytaklaýyn tasdikleýär. Ginekologiýa barlyklary takminan bir sagada çekip bilýär. Barlyklarda aýallaryň döş mäzlerindäki gatylyk barlanýar we ýatgydan nusga alynýar. Diýip ginekologiýa barlyklaryna gatnaşan bir zenan Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlyklardan ýüze wurýan zenanlardan ýazmaça düşündiriş alynýar. Ýazmaça beýanatlar ýüze çykyp biljek saglyk ýagdaýlary boýunça ähli jogapkärçilikleri zenanlaryň üstüne ýükleýär. 2 aýyň dowamynda Mara vilayatyna degişi ýaşlardaky gelin gyýdlaryň arasyna onkologiýa kesellerini anyklamagy gönükdirilen ginekologiýa barlyklaryny tamamlamak gödüňüne tuturýar. Barlyklaryň tölebi 50-100 manat aralygyna kesgitlenipdir. Zatyk radiosynyň habarçylary mundan ozalam Türkmenistanda ilat arasyna onkologiýa keselleriniň köpelýänligini habar berdiler. Ýurdun Mary, Balkan we Lewat vilayatlaryna 1960-1970-nji ýyllarda gurulyp ulanylmagy berilen köne onkologiýa keselhanalary hereket edýär. Döwlet medeniýeti 2023-nji ýylyň oktýabryna bu vilayatlarda täze onkologiýa hassahanalarını gurmagyň meýilleşdirilýänligini habar beripdi. Şonu bu hassahanalaryň guruluşy işleriniň Islam Ösüş Bank tarapyndan maliýeleşdirilýänligi ma'lum edildi. Zatyk radiosynyň çeşmeler 3 hassahanaның guruluşynyň mundan ozal ýurtda köp gurulu vilayat hassahanalarının guruluşyny öz üstüne alan Nahal Hojalyk Jemgyýetine onananlygyny habar berdiler. 2022-nji ýylyň maý aýynda Daşowut vilayatyna hem 150 orunlyk täze onkologiýa hassahanasy ulanylmagy berildi. Zatyk radiosy Mara vilayatynyň aýallaryň arasyna düwün keseliniň köpelmegi boýunça yerli saglyk goraýyş edaralarynyň tesbir alyp bilmeýär.